Türkmen kinosunun odunun geçen tarihi yolu, bolup geçen tarihi vakalar edebiyatta, sunugotda, medeniyette öz tesvirini tapya. 1941-45 yıllarda bir yeti häsiýetli vaka bolup geçti. Bu bütün dünyada ýatdan çykmajak bir tarihi vaka boldy. Bu tarihi vaka öz tesvirini sunugodun türlü görnüşlerinde tapya. Ne şekilleniştirýän teatr, edebiyat, şygyryat aýdym sazy alyp görenmede de watançylyk urşuna bagşlanan türlü eserler döredildi. Şol eserlerde üsüp gelýän ýaş nesilde parahatçylygyň gadryny bilmek barada, asuda ýurtda, asmany arasa ýurtda ýaşamagyň lezzeti hakynda gurrun berýär. Edil şoň ýanynda Türkmen film kinostudiýasy öňler her ýylda bir gezek birje film suraty düşürilýän bolsa, 5 ýylyň meýilnamasyny çekip goýýarlar. Ol filmlerde bizim nebetçilerimiz barada, Oğuz Ahmetkeşleri barada, ýaşlaryň durmuşyna bagşlanan, çağalaryň durmuşyna bagşlanan filmler suraty düşürer dip meýilnama çekip goýýarlar. Emma 1941-nji ýylyň 22-nji iýulyna turan watançylyk urşy hemmesinin üstüne atanyk çekýär. Türkmen film kinostudiýasynyň meýilnamasyny bozýar. Ne Türkmen film kinostudiýasynda watançylyk urşy başlanandan soň hünärmeden köpsi urşa gidýärler. Türkmen film kinostudiýanyň operatorlary kino kameralary alyp sewüş meýdanlaryna bolup geçýän wakalary suraty düşürip ony Türkmenistan adly kino jurnal bolýar. Şu jurnalyň sahypalaryna waka pursat sahnama edip şekillendiren filmler suraty düşürýärler. Elbetde uş döwürler gaty kyn serişde tapmagam çeper film çykarmany şoň üçin bir çykalga tapýarlar. 41-nji ýylyň başynda Moskwanyň Lunacharsky adyndaky teatral institutyny tamamlap gelen ýaş artist Ukraina kinematografistleri bilen belelikde filme surat düşürip rejissörlük edip tejribe toplan Miret Atakhanov 1944-nji ýylda Zadylydyr adly film suraty çömel giyişýär. Zadylydyr bu film konsert. Elbetde ulçykdaçylyk etmäge ýagdaý bolman, şo döwürüň teatrlaryna görkezlen oýunlar jemlenip Altygarlyfyň gahrmany Aldar Köse bir wakadan beýleki waka geçip aşyk maksuklara kömegini berip şeýle sahnaly film konsert suraty düşürýär. Ol filmiň öňde goýulan maksady söwüşip ýören eskerleriň göwünü götermek üçin, galkındyrmak üçin, şolary ruhlandyrmak üçin edilen film bolýar. Gelimin senin bilen ayrılığının derdinden ey derdinden skoduna yana vah gelimin aval kaladan himmelli dayın aşna yarım ya dollay ay yüzü kararası kullu şad oldu bir sevile yandı bağrım o dalili kulok salım şu efgana gelimin ah gelimin ey ey vah gelimin ah sevindi verim olsaydı denir hay benim sayrımı denir
Dağların yarı tümbür yağdı illerde ne illerde. Mecnun gibi terge dağır. Ah gelemenin. Zadıldır filmini Türkmenistan'da hareket etýän şu döwürki öňkü Moğolun pesadyndaky Türkmen Döwlet Akademik Drama Teatrynyň oyun sahna oyunlary Mahtum adyndaky opera balet teatrynda goýulan oyunlardan sahnalar alınýar. Onların gahrmançylykly, mertlik, gaýdusuzlyk ýalyk sahnalar alınıp şu döwür meşhur bizim hem rejissörümüz hem aktörümüz Altıgarlyf oynaya. Teatrda oynayan ähli artistler, meşhur artistler gatnaşýar. Annanow, Maya Kuliýewa, Sara Garraýew, Bazar Amanow şol Aşgabatda iň güýçli teatrly artistler hemmesi öz boluşly urşa goşant goşýarlar. Bu filmin ekrana çykmagy bilen hem Türkmenistandaky tomoşaçylary, tyldaky tomoşaçylaryň göwünü göterýär. Hem bolsa Vatançylyk urşuny Söwes meýdanyna gahrmançylyk görkezýän biziň eskerlerimizi şol öz ýurdunyň gelen bir habar türkmen halk ertekleri, destanlary esasında düşülen bu film olary mundan beýlegem galkanyp söwüşmäge ruhlandyrýar. Ine film yıllar geçenden soň ine häzirki nazariýet bilen seredende iň gymmat bahaly özüniň öwüşini yitirmedik diýip hasap edilýär. Sebäbi şu döwürler telewiziýa bolmansoň şol teatryň sahnalarynda goýan parçalar kino suraty düşüp ol biziň döwürlerimizde gelip ýetdi. Ine kän gepleşikler edilende haýsam bolsa bir biziň halipa Ussatlarymyzyň dörejiligine ýüzlenende de biz şu filmden parçacyklar alyp görkezýär. Öz döwürü uly işi yerine getiren bolsa, häzir bolsa maglumat hökmünde
Cadyl Dur adly film entegem hyzmat edip gelýär.
Bulat Mansurov frontçı, yazıcı Setniyaz Ataýewiň powesti esasında Ölüm Yoktur Oglunur adly filmi 1970-nji ýylda ekrana çykylýar. Ine şu filmde türkmen esgerleriniň bir näçesiniň watançylyk urşunyň söwbeşlerinde görkezýän kahramançylygy hakynda gurrun berýär. Filmde Artyk Jallyýew, Akmurat Bäşimow, Şahmuhammed Akmuhammedow ýaly artistler suraty düşýär. Waka 1945-nji ýylyň apreline ir bahar aýy urş gutarmagyna sehel wagt galanyny Berliniň eteginde bolup geçen aldym berdimli söwbeş hakynda gurrun berýär. Setniyaz Ataýew frontda onuň öz gözü bilen görensoň bir şolar ýalyk waka onuň ýadynda galypdyr. Onu şu hakda da ýazan eken. Bir änewli çopan oglan Mehmet söwbeş meýdanynda söwbeşip ýörke indi nemisleriniň uly goşuny iza çekilip türkmen häsiýetine laýyklykda bir aldyba salmaly bolýarlar. Mehmet bile gulluk etýän ýoldaşlarynyň orden medallaryny takyp nemis generaly bilen duşluk edýär. Elbetde uly söwbeşler görkezýär sebäbi iza çekilip barýan nemis goşunlary bilen biziň goşunlaryň arasyndaky jeňler görkezilýär. Türkmenistan kinoteatrynda film suraty düşüren Bulat Mansurov bilen duşluk bolupdy-da, şonu söhbetleşik bolmak meýser etdi. Şu filmiň suraty düşürmegen gaty kyn bolandygyny aýdýar. Şu döwrüň ok yaraglary, goşuny, eşigi gerek bolýar. Ine Bulat Mansurov şu filmi Belarusiýanyň, Ukrainanyň tokoýluklarynda, Estoniýada suraty düşürendigini aýdypdy-da. Ine türkmen film kinostudiýasynyň taryhyna seredenimizde urşun hakyky söwbeşlerini görkezýän film şu Ölüm Yoktur Oglunlar adly film. Men o wagtlar juda keçedim. Hiç kim meni urmady. Hatda söýgenim bolmady. Ähli keçedim ýady. Edil siziň şu wagtky bolup oturşuňyz ýaly. Şonu eşek guly şeýdi diýdi. Eger sürük garry geçiň ýyzyna düşýän bolsa, onu saklap biljek güýç ýokdur. Men welin şu wagt oýlanýan. Eşek guly ömrüne bir gezek ýalňyşypdyr. Akıllı çopan gerek. Men bolsa şu wagt samdyk çopanlym. Garry geçini häzirem saklap bilmedim. Ay yok Mehmet. Sen olary gorkudyp belleň. Görýärmi goşadylar. Biziň meşhur artistimiz hem zehinli rejissörümüz Baba Annanow Kärizgenler adly film suraty düşürýär. Baba Annanow 1934-nji ýylda doglan çağalyk döwri watançylyk urşunyň gazaply ýyllaryna gabat gelýär. Ol öz owasyna Garadamakda urşun kyn ýyllaryny öz gözü bilen görýär. Çağa kalbyna şol waka, owadaky wakalar synkalýar. Ine köp ýyllar geçen soň ol ýokary bilim alyp artist bolup rejissör bolan soň şol gahrmançylyk görkezen halky barada, owadaşlary barada bir film almagy men ýüregime düpdüm diýip aýdýar babanlar. Olamasa kärizler bilen baglykda köpetag etekläp oturan bir türkmen owasy kärizler suw berip front üçin, halk üçin imitlenmek üçin buğdaýlar suwa ýakýan kärizem ine günleriň bir güni dagdan iýnensin opurýada suw gelmesi galýar. Buğdaýlaryň başlap pişek bolup durýany. Şu ýerde de kinderişler edil watançylyk urşundaky jeňýaly tyýylda galan hemme güýçlerini bir ýere jemläp öňde goýulan maksady gaty jogapkärli çemeleşip kärizi dikeltýärler. Rahmet kahramançylygyny görkezip ýeňişip ýakynlaşdyrmak üçin tyýylda kahramançylyk görkezen ýylat barada şu filmde gurrun berýär. Baba Annanow meşhur artistleriň köpsini çağırıpdyr. Ata Döwletow, Oguldur Mehmet Guliýewa, Nurbebi Gutliýewa, ýaş artistlerden Elbire Guliýewa, Kerim Annanow ýaly artistler çağırıp ýeňişi ýakynlaşdyrmakda zähmet kahramançylyk görkezekdigini olaň ýüzlerinde gosaň bolýar.
يوشراقو غيرغلي يمديتن تنغد هلاخري ölümden taplap duru. Adil nehir olanı duyman alaydım. Birden bilim uçonyal olaydı. Adil demini vermedi. Men sana bir kempircik edinleyip bir vaat ayttım ahiri. Sen bolsa şol selcerdin gördün, birine kaykı diydin, birine küykü diydin. Koy sana göreğli. Taptın oynatacak vaktini. Ya tenni, bilin orlun kayın yal orlu. Deminni pellahana yeteydi öydüyen. Sen şonu yanı biliyen mi? Sargıdın olsa aydı ver. Sargıdım mı? Sargıdım. O yerde bir aramızı açırarak koydumlar. Ay kurtaran, bahar bu için diline geçip duruyor. Generostör Hal Mehmet Kakabayev ol özünün diplomisi bolan taýgarjy oglanjykdan başlap kakam gaýdyp geler ogul ýaly filmlerinde 1941-45-nji ýylyň urşuny ýazgyryp türkmen halkynyň görkezen kahramançylygyny öz filmlerinde suratlandyrýar. Ogul filmi ogul bilen kakam arasynda nesil bilen nesilin arasyndaky bir-biriniň uzak bolsa-da ara gatnaşy hakynda gurrun verilýär. Filmde şu batyrın kakasy obada bir awraýly, hormat goýulýan, bagşy bolýa ogul mydama kakasyny görürler ýa kakasy ýaly bolsa gelýär. Filmde bir şeýle sahna bar, kakasy ahir yaralanýar. Soň yaralananny batyr şonu duýýar. Kine rejissör urşun nesillerin arasyny kesýändigini, bozýandygyny, nesillerin dowam bolmagyny garşy çykyş etýändigini görkezmek isleýär. Kakasy bagşy bolandan soň ol kakasynyň heňlerinde, mukamlarında terbiýe alan oglan soň sunwaty ýöretmek üçin dutar öwrenýär. Bir ilkinji dutaryň bir kakyp öwrenjek bolýan ýeri bar. Elbetde kaçanda çağada huju bolmasa, şoňa bolan ymtyrys bolmasa, ol dere dutar öwrenýän bilenok. Şu kakasynyň dowam etmek üçin, ýygyny ýöretmek üçin batyr dutar öwrenýär. Ine türkmeniň milli häsiýetini şo ýerde berýär. Oğlum sagaman gaýdyp geldi. Şu ady etmiş uş. Toray bilseydi. Galyň menden çağa sagaman gelsin. Tamdırmızda oğdun yanına olsunlar yerine. Şu olsun Hudaýym. Tamdırmızın başını haşolotlar battı. Şiir.
Ömrüňi dok bolsun. Taňa ýarkasyn bagşaga. Adamlar, şu gün men size yakımlı bir habaram aýtmakçy. Siz hemmäňiz Nurgelliň oğudaşlary. Oň nähili bagşylygyny da siz menden has belet. Ýönün ha oğuljugy Batyrjanyň dutar çalyp bilýänliginden habarlylar bolsaňyz gerek. Batyrjan, an bärik geç. Geç otur. Märekani mehettelit mäl başlaýber. Berekella koşuk. Yolun ak bolsun. Ata kesi oğla halaliyle bolupdyr da. Yaman gözden saklasın. Hak hakın gelir. Eşdeyde başı göğe yetir. Hani öyle oğlum? Bar oğlum, bar. Me guduyum. Yerin gözün dert görmesin mala. Al. Al. Alın bağlalam. Alın makali. Näme üçin Türkmen kinoçulary urus temasyna bagşlanan filmler entegam suraty düşürýärler diýen soru ýüze çykýar. Ol soru elbetde öz-özünden jogaby bar. Sebäbi bizim häzirki ýaşlarymyz garagat ýaşaýyşynyň gadryny bilsinler diýip filmler suraty düşürýär. Hormat arkadagymyz us veteranlaryna, zähmet veteranlaryna, ýaşullara uly hormat goýýar. Hormatly prezidentimizi we bütün Türkmen halkyny Ýeňis bayram bilen tüýs ýürekden gutlaýan. Asuda parahat durmuşda ýaşadýan hormatly arkadamyzyň jany sag bolsun, başy dik bolsun, el-ýurt bähbiti alyp barýan işleri mudama rowaj alsyn. Yar bir garip gel.
Yara basmışım rakiplerden bir armin Hüküm muşakkot bilen Tanım alsan sarda ben